Surata düşýärler diýen näme diýen yhlas. Gowy görýärler meni. Günüň haýyrly geçsin Wajy. Sag bol Wajy. Gowmy ýagdaýlaň tutduňmy sag-aman. Hawa gowy. Az galdy hä? Näme? Gutarmana Ramazanam. Şu wagta çenli bekledi. Ýöne soňky üç gün bäri ýaraňokmy? Aý açdym-da Hudaýyň özi geçirsin-dä. Hawa, üç gün bäri ýaranok. Pamuk! Pamuk! Howa-da şu gün gowy. Şu gün-ä gowy. Hawa, Hudaýa şükür. Şu gün öz satýan zatlarymdan birini geýeýin-de. Haçandan bäri geýesim gelýän zat. Ýok, ýok, edil on ýalam däl, sowjagy bar. Şeýlemi? Günüňiz haýyrly, bereketli, rysgally geçsin. Şeýlemi? Amin, amin. Şeýle bolsun. Inşallah bu gün aktiw bolaryn diýip umyt edýän. Haýyrly jumalar. Ahyryn bu gün juma gün, bu gün bäşinji gün. Genje, hä, syrma ekeni. Bu gün inşallah aktiw bolaryn. Häzir bir azajykdan işe gitjek, işde bolmaly. Ondan soň Roza bilen bir gitmeli ýerlerimiz bar, oňa gitjek. Nesip bolsa inşallah bärden bir magazin açjak bolýan. Magazynyň ýanyndan, biziň magazynymyzyň ýanyndan. Ine sorarsyňyz näme diýip, wapşe tekstile degişli zat däl, wapşe kozmetik däl, başga zat açjak bolýan. Nesip bolsa inşallah. Özüm açjak bolýan. Belki açaryn, belki açmaryn, ýöne niýetimizde, planymyzda bar. Tekstil getirýän-ä, gaty görmäň ýöne bar adam tekstil dökdi bäri. Ondan soň bir zat, wapşe hiç kimde bolmaýan başga-başga nemeler etjek bolýan. Inşallah nesip bolsa ýakynda rugsat bolsa Alla. Şulara. Ony. Agy! Goý. Muny. Aýagy! Git şuradan. Cehennem ol. Ýykyl. Bunu muny. Ýykyl şuradan. Gaz! Bak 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 bak. Şşt! Cehennem ol. Ýokal! Geçsene. Köpeý ogly. Mesgara bolmuş. Mesgara bolup ýörüp sen. Otur. Bir oýunjagyň bilen oýna. Ýokal! Pişikler bilen araň bolmasa. Düşündiňmi? Düşündiňmi? Seret, Aýmelek nädipdir? Görýäňmi? Şu haty aýyrmak üçin adamlara-da pikir bolsun aýdaýyn. Prelisti alýaňyz. Prelist. Sepýäňiz. Ine, sepdiňizmi? Prelist aýyrýar şuny ýaly ýazgylary. Aýmelege şu gün bara gelende. Ejeň muny aýyrdy diý. Ýöne diý, indi diý bir gezek şeýdip çyzsa garnyň ýyrtýar diýip aýt. Bormy gyzym? Gördüňmi aýyrşyny? Goja bir gezek ýene sepsek. Prelist bar-a, şkaba zada şolar ýaly zatlary ýazgyny göni aýyrýar. Prelist. Maşyna zada. Göni. Jif-sif agyrdyp goýýar. Bul agyrtmaýar. Hä süpüreýin men size görkezjek. Köp goýýara. Ýalňyş o zat edýär. Ulanýar sabyny. Gyz bolsun, gelin bolsun, näme üçin ýalňyş? Her gün maçalkalamalydyr öýdýär. Ýalňyş. Hepdede şe hepdede bir şeýle maçalka edýäňiz. A tak şeýle günleri bu taraby bilen Şeýle sabyny alyp ýa-da eliňiz bilen köpürjikledip, şeýdip her gün ýuwýaňyz. Iki wagtyna ýuwuň, üç wagtyna ýuwuň. Ýöne hepdede bir ine gözüňizi sokup bilersiňiz. Näme üçin agyrtmaýar? Sebäbi tebigy sabyn bul. Arkaýyn 40 manatdan alýaňyz. Näçe ýuwsam, näçe doýamok-da. Ine. Gyzlar şu wideony sahranit edip alyň gaýrat ediň laýk zat gerek däl baýdajyga basyň men haýsy ýüzler näme ulanmaly şony aýdyp berjek karoçi ýüzüňiz gaty gury bolsa okuluptus almaly gaty ýagly düýrtükli bolsa hökman limon almaly çorny çoçka düýrtüge ýagly ýüzlere emi ýomudyr Aslynda yzyndan biziň gara kremimiz, güneş kremimizi ulansaňyz bara ýüzüňizi te hiç hili filtr ýok. Görersiňiz 2 aýdan, 3 aýdan ýalpyldap bir hili. Prosta bara gaty gowy peýda etýär. Men bara ynanyň zadym bar ile utanjak zady çykarmaýan. Ondan soň Ýagly ýüzler üçin aýdyp geçdik. Düýrtükli gara toçka üçin limon diýip aýdyp geçdik. Ondan kombinirowanyny ýüzler bolýar. Ýarsy gury, ýarsy ýagly. Ana şolar aloe vera almalydyr. Ana şo lýuboý ýüze-de aloe vera bolýar. Kollagen 21 ýaş üsti adamlar ulanmalydyr. Gowja geýindim bu gün. Aýagyma-da şuny ýaly reňk krasowkamy geýip bilýän şony. Şuny özümiz satýas. Balagam özümizde bardyr. Arkaýyn baryp alyp bilýäňiz. Şuň reňklerem bar. Her hilje gowja-gowja reňkleri bar. Bedeni standart akylym. Standart ýöne mediumdan smola bolmaýar. Smola gaty uly bolar bul. Medium, large, X-large, 2X-large çenli arkaýyn bolýandyr. Seret, yzyndan durşuny zadyny görkezeýin. Ine, bahasam gaty amatly. Ýuwsuk şo durşy. Ine, aşajygam şular ýalyja jugy-jugy bar. Indi, gutarmaka baryp alyň. Diýşim ýaly bäş-alty reňki bar. Ýöne men özüm şul reňkde zadym az bolansoň, şul reňkde aldym. Şundan soň getirdiňmi? Hü. Her gün sög. Uý genje. Gara krem mama ýakyrmy ýanyňda? Getirip ber-de wajy. Maňa her gün sögýärler akylly. Her gün. Näme üçin beýdýäňiz meni? Ýok, gymmatlatmaýda, gymmatladamok. Diňe güneş krem mejbur gymmatlatdym akylym. Sebäbi bul dawnodan bäri şo bir bahadan. Eý, türkde gaty erbet hemme zat galýar. Men türk Türküň önümi bu zatlar. Hiç hili neme däl, Türkmenistanyňky däl-ä men muň kargosy ba, osy ba, busy ba. Garaz sizem maňa dogry düşüniň akylym. Ine men şu wagt ýalan sözleýän ýalak ýöne üýtgeşik uuu diýip zat göremog-a. Peýdasyny görýäňizmi alyň size döneýin. Häzir gymmat gymmat markalary alyp neme edýäňiz-ä. Ynanyňda Prosta şo marka pul berýäniňde gynanýan bilýäňmi? Ikisem şo bir zat olar reklama kän pul bereni üçin şo üstüne goýup gidip otyrlar. Prosta alyp ulanyp görüň. Ine serediň gara krem meň öňküden nemeden galan ýükümdäki zatlar şumatgylaň nemesi üýtgäp bardy. Eliňize sykýaňyz şeýle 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 bir birine iýdirýäňiz witaminler çökensoň Garyşdyrýaňyz eliňizde. Ýuka derejede çalýaňyz, gaty ýuka derejede. Ýagly, gury, lýuboý ýüz ulanylýar. Çaga, uly, kiçi tapawudy ýok. Oglan, gyz tapawudy ýok, ulanyp bilýäňiz. Ýüzüňize ýukaja edip şeýdip çalýaňyz akalym. Ine, çalýaňyz, çalýaňyz. Hezil etip, ine, massaž edip çalsaňyz wapşe gowy. Irden agşam çalyp bilýäňiz. Çap, çalyp bilýäsmi diýip soraýarlar. Hawa, arkaýyn çalyp bilýäňiz. Gülüň ysy gelýär, ysy bir zada degýär. Ine, seredip, ine. Hezil etdirýär. Gyz 200 manat bereniňe degýär. Almak üçin 864 60 98 88 Güläşe jaňa diýip alýaňyz. Ine. Ine, güneş kremi filtrsiz çek görkezjek size. Seret, bir sykymdyr. Boldy. Bir sykym. Şul minimum 6 aýyňda her gününe ulanyňyzda ýetmelidir. Minimum diýýän. Sen bir sykym gerek. Seret şuň ýaýraýşyna indi ine. 200 manat muny. Liboý dünýä belli markalar bilen deňeşdirip bilýäňiz. Arkaýyn ine. Ine. Birinji sabun, ikinji gara krem, üçünji güneş kremi. Üç aý şeýdip ulanyp görde. Üç aýdaky öňki surat, öňki çeken suratyňy gör, soňkusyny gör. Mhm. Bak bakalym. Men bara özüm ulanmaýan zadymy halka ýetirmeýän hiç haçan. Her gün ulanýandyryn, gözüňiziň öňünde edýän şuny. Bilýäňmi näme üçin edýän? Barlaý men agzymy açdyrman. Prosta özi ulanmaýanlar. Boldy indi iş onyňa. Boldy gutardy indi. Ine, iýenlerdir, ýuwýandyr. Ine. Sag boluň. Seret, salam. Salam aleýkum Orazaň 21-nji güni diýýär. Hem-de juma güni biram Nowruz baýramy. Ana, hak gowy zat ýazypdyr, hä? Hem-ä Nowruz baýramynyň birinji güni. Bu gün Nowruz girdik-de, juma güni. Hemem Orazaňam 21-nji güni saňa döneýin. Eliň gözüň dert görmesin şeýip ýatladyp ýazanyňa. Bizem işe geldik. Ine biz işde şu wagt. Gaty gowy zatlar gelipdir. Men size aýtdym-a ýaňy ýolda. O zat häzir ýeke-ýeke siz bilen görkezerin, paýlaşaryn. Ýöne ondan öň iň dünýäň gowy zatlary siziňki bolsun. Agzybirlik bolsun. Esasan jan saglyk bolsun gaty gowy günler bolsun inşallah urşsuz sögüşsiz ýurdumyz parahat bolsun agzybirje bolalyň garaz şolar ýaly akylym hemmäňiziň baýramyňyz gutly bolsun. Akga biziň ýerimizi bara bilmeýänler bar tramwaý görkezdi ine serediň mähribanlar Köpetaş bilen Bajylar arasynda gatnaýan Tramwaý bilen Akynjylar duragyna düşýäňiz. Adresimiz profilimizde ýazykly durandyr. Nomeram ýazykly durandyr. Ýöne o taýjyk tramwaý ýöräp çyka gelýäňiz. Magazynyň içine girýäňiz. Ine, magazynda islän zadyňyzy alyp bilýäňiz. Sabynlygymyz göni girişde durandyr. Pižamalar bärde. Üç etažymyz bardyr. Üç etažam aýlanyň aklym. Biz baýramda işleýändiris. Irden sagat dokuzdan agşam sagat ýedä çenli işleýäris. Şu wagt alta çenli işleýäris. Işdeş ýoldaşlarymyz agzyny bekleýänligi sebäpli alta çenli işleýändir. Siz baýramda arkaýyn gelip bilýäňiz. Full açyk baýrama çenli çogduryp goýarys siz gelýänçäk ýürejik. Keseler seret gutaryşyny. Dolarýa gutarýa. Köpüsi soraýa limony seret. Görke dakalym. Limon sabyn bar içerisinde. Bir gezeklik. Ýöne bul size ömürlik maçalka kylyp. Oh, söwdasy boljak bolýar. Şört boldumy? Ine, ine ömürlik o maçalka. Ýöne bir gezeklikçe bizden size tebigy bir sabyn sowgatjyk içinde 50 manatdan. Ine, aloe wereli görnüşi bar, okuliptus bar, limonly bar. Ýüz endamyňyz gaty ýagly bolsa limon alyň. Sabyny bir gezekligi bolsa. Hawa. 150 TL. Şu menem şony diýip otyryn. Gitse git başga git barlap göräýiň ynanmasaňyz. Şo diýende, şoň üçin bir gezeklikçe sabynam çykýar, özem alyň 50 manatdan, bizde bärde türkde-de 80 liradan. Ana, almak üçin 861 83 83 87 nomerden alyp bilýäňiz. Ýok, meň ennamym gaty nežny diýseňiz, ýok, şu maçalka diýseňiz, ine mundanam alyp bilýäňiz. Arkaýyn. Otdukdyr öýdýä aşagrak tut oglum ha tut tut aşagrak. Gowmy doganjygym gowmy ýagdaýlaryňyz hoş geldiňiz. Salamaleýkum. Bizdäki pižamalar bara dünýäde ýok. Dünýäde diýen Türkiýäni geçiň. Dünýäde ýok biziň pižamalar. Hawa doganjygym ine seret üýtgeşik üýtgeşik pižamalar gelendir bize. Baýramda-da açyk şony her minutda aýdyp dursana. Indi aýtjak bolýa jan indi aýtjak şony. Ine baýramda biz açyk muny ýapyşyp aldy-da. Ine laýk basýarlarmyka? Basýandyrlar. Düzeder sakalym. Ine ondan stapyllar skidkamyzam uzaldarys siz arkaýyn ony düýn ýazypdyrlar-da skidka näme. Baýramda Aga bizde ýaman gowy zatlar bar basyň-a laýk il gün görsün-ä. Üýtgeşik üýtgeşik pižamalar bar serediň bu pižamalara. Nirde Bitirip bar? bolmaýar görkezip. Gutaryp bitirip bolmaýar hakyky muny. Bu taraf bar, bu taraf bar. Her taraf, aňa taraf. Stapl aratlamyz bar, balaklamyz bar, onuň şular bar seret. Şular korseler, gön 2-3 santim sizi horlandyrýan zatlarymyz bar. Boldy, boldy, abi 2 minut ýakynlap barýar. Bolsun, bolsun men paýlaşar. Serediň. Sered bu zatlara. Muny şuňa da seredäý-de akgy. Muny bet zatlar bar. Üýtgeşik pijamalar bar gelip alyň-a. Söýen boldy. Akyn aşakdaky alaý-da meni gotdak edýäň. Aldym aldym. Köýnekleň bar-a. Düş. Ony gir kimin akylym. Köýnekleň bar-a, seret näçe görnüşi geldi. Şuň bar-a arassa 20 reňki bar, men geýdim-ä düýn oňy. Şolaň 20 reňki bar, oýşalar geldi. Ýüzde ýüzde geçen siz laýk basyberiň men görkezip bolýançam. Ondan soň köýnekjikler geldi. Zara takymlar, jinsi balaklar, her hili futbolkalar. Ykka sana men sanap bilmeýän zatlarmy? Futbolkalar, gowja köýnekler, baýramda-da açyk diýip ýene bir gezek aýdyp geçeýin. Baýramda açyk. O şu takymlar geldi 50 zatdy geldi. Wiý, hä, bunu köp soradyňyz. Şular geldi. Ine görşüňiz ýaly. Bular geldi. Eli geçýän bar-a, gyzlar moda etdi. Ha, ine, üstündäki balak ýarak balaklar. Ine. Bular ba, uly razmerlerem bardyr şu. Arkaýyn alyp, onjum bir minut o taraba geç çykyp. Ine, bärde. Wiý, tüýs şu wagt geýilýän köýnekler. Şuň ertir birini geýip görkezeýin-de. Seret nähili owadan köýnek. Şu näme razmer laç? Şuny alaýyn-da gülüm. Maňa ber, maňa ber. Ha. Ondan soň gowja ýene futbolkalar, üýtgeşik sportiwkalar. Ay kän zat bar men sanap ýadadym-da siz gelip göräýiň akyly. Hä doganjygym? Boldy akyly. Sahabat bar, düşüp duran müşderilerimiz. Bärde erkek eşiklerimiz bar. Aşak düşýäs, düşýäs, düşýäs. Sahraba her surat düşüp duran. Ana. Ana. Bak ýene surat düşýär şu wagt. Men sahraba video çekmek üçin garaşyp otyryn. Ana gaýtdy. Ana. Surata düşýärler diýen hemen deýin yhlas. Gowarýarlar meni. Akyl gel. Indi aşak. Laýk basynlar. Laýk basyň, laýk basyň. Indi. Akylym. Göni gapydan girdiňiz. Hawa, şaýdan alma bir minutjyk ýatyrça. Göni gapydan girdiňiz. Aşak düşdüňiz. Aýmelek hom doňdur garasyna basdy akylym. Bara brend zatlarymyz bar. Brend zat görkezseň hemme zat galdyrýar. Aýmelek home aşakda Türkmenistanda şu görýän zatlaryňyzyň hemmesi bardyr 861 näçedi ýutubyň nomerini belläp geçerin men özüm ýassyklar iki sany serediň bularam sintetika zat däldir pagtadyr arassa ýuwsak hiç zat bolýan däldir iki sanagynyň bahasy 115 lira skidkasyz intek skidkasam barmy Ondan daşy. Ine, üýtgeşik şular ýalak platensalar. Ine. Serediň gowuja bular näçeden-aý? 115 bolmaly. 115-e. Skidkasyz, ýene bir gezek aýdýan. Skidka baýramdan soňa çenli dowam edýändir. Ine, görşüňiz ýaly gaty kän zat bar. Aýmelek hom näme isleseňiz bardyr. Ýuwsuk şodur şudur biziň zatlarymyz. Men ýüzümiň gyzarjak zadyny hiç kime satýan däldirin. Gowja prostyn pododýanyklarymyz bardyr, üýtgeşik-üýtgeşik. Bular ýalak, bu näçeden? Arkasynda, krişkasynda. Öňüne bärden abla. 1000. 1200 skidkasyzdyr, akylym. 1200 lira skidkasyzdyr. Gaty kän zat bar. Bet sadammy, arzanraklaramy? Puluňyza görä hemme zat tapylýandyr. Puluň näçe bolsa şoňa görä-de kaçestwynda zat alarsyňyz, akylym. Ine, bärde-de şulary görkezäýnok-da. Iki minut bolup geçsin. Ine ýürejikli nemeler, prostyn pododýalnyklar. Bularam üýtgeşik zat. Mesela şuň 2100 näçe lira-da 2000 geçýär. Skidkasyz. Gymmat görünýär müşderiler aýdýar gowy zat boldy köplenç. Gowy zat bolsa, aý Gülüm men size bir zat aýdaýyn. Näçe puly az bolýar-a, ylgaşmaň şo zada. Bir gün iki gün ulanarsyňyz. Puluny gowy görersiňiz, ýöne zato birnäçe wagtlap ulanarsyňyz, şony ýatdan çykarmaň. Men söwdagärem bolsam, Şony size aýdaýyn. Arzan zadyň hiç haçanam ömri ýokdur. Hakyky dogry aýtdyň Ykgay. Şoň üçin gymmada kowalaşyň akylym.